Şu wagt her kim doga etýär Allah tebarek we taaladan. Sen bir zada doga etýäň. Bimarystanda işiň dogrulanmandy. Ol ters, bu ters. Edap aljak bolupdy, bir zat etjek bolupdy. Bir işe girjek bolup dursaň, partibaz etdi ol, hakyň iýip durly. Bir tohum tijiň içinde saňa ezet berjek bolýarlar. Ha, sen gurjak bolýarlar. Bir hatardan hatara galýarsyň. Şonda adam doga etýär. Allah tebarek we taala şu tamam seň daş töwründäki hylaf zatlary aýryp, şoň öňüne aýlanyp, be her nehwi seň işiňi dogrulap goýberýär. Düşündirip bilýärmi aýtýanymy? Sen wagty bir adam bir adam bir doga etýär, meniçilik bar, aslynda gaýry mümkin zat. Allah taala şu gaýry mümkin zatlary wujudyndakileri mümkin edip, seňkini dogrulaýar. Algyň bar, bergiň bar, akyl kabul etmeýär dogrulansyny, aslan doga eda eda Allah taala gümän etmeýär seni dogrulaýar. Algyly adam ýüregini ýumşatýar, ol dogrulaýar. Ýok, ýok, muşkilatlar zindigide bar. Şuny Allah tebarek we taala şu ba tamam şeraiti ki hilaf biziň alyp barýan tertibimize biziň işimiz dogrulanmaly, dogrulanmaly. Allah taala şuny dogrulaýar. Emma şol tamam öz nawaneleri ki biziň şu bende bolup gelmekligimizde şu işimiz dogrulanmaly. Allah taala şuny nef etýär, gaýtarýar yzyna. Dogrulap görýär işiňi. Ýani güýä ki biziň muhalyfyndaky duran zatlar mubarz etýär Allah Taala. Biziň işimizi dogrulaýar. Emma biz Hudaý Taalanyň mukabylyndaky, dininiň mukabylyndaky duran zatlar bilen mubarz etmejek bolýar. O da Hudaý Taala näme diýýär? Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wa iza sa'alaka ibadi ey Resul Huda. Her wagty ki senden sorasala ibadi meniň bendelemden Allah Teala nirde? Aýt şolara, Fe inni qarib, men ýakynjak. Ujibu da'watad-da'i iza da'ani, men ejabat etýän, kabul etýän, doga etýän, ýalbarýanyň ejabatyny etýän, şoň işiniň ugruna düşýän, şoň işini dogrulaýan, muşkilini hel etýän diýýär Allah Teala. Ujibu da'watad-da' doga etýän doga edende iza da'ani, men ujibu jogap berýän şoňa diýipdir. Şoň muşkilini hal etýän, şoň işiniň yzyndan gitýän. Allah Taala bu zatlardan pak tandy, şoň işini öňünden dogrulaýan, muşkilatlaryny ref etýän, duşmanlaryny sowýan, muşkilatlaryny hal etýän, meni çirkin şefa berýän. Siz näme ediň diýýär Allah Taala. Felestejibuli diýýär. Siz de maňa ijabat ediň da diýýär. Hem ki men siziň işiňi öňünden ýörtýän, siziň duşmanyňyzy öňünden ýörtýän, def etýän, muşkilatlaryňyzy aýyrýan, narahatlygyňyzy aýyrýan, söýmeýän, söýmeýän zatlaryňyzy aýyrýan, Felýestejibuli. Siz-de maňa ejabat ediň-da, siz-de meň söýmeýän zatlarymy sowuň. Gowurmaýan zadymy aýryň. Duşmanlaryňyz bilen bile bolmaň. Dostlaryňyz bilen gujaklaşyň. Wal ýu'minu bi diýýär. Maňa muhlis boluň diýýär Allah Taala. Wal ýu'minu bi. Şunda tefsir-i Jelaleýni okaýdyk. Mu'minat diýdi, halisat, muhlisat, halys. Wal ýu'minu maňa Allah muhlis boluň siz diýýär. La'allahum ýerşudun. Umyt bar ki siz hidaýat taparsyňyz diýýär Allah Taala. Onam şiýany bizden ne Allah tebarek we taala şu biziň işimizi dogrulaýar. Şu zaty mukaddes biziň işimizi öňüne ýörtüp beren zat şu. Onam biz hem şoň işiniň öňüne ýörtmeli. Öz bendegimizde biz özümizden bendegi kökezmeli. Gyzylja gyzylja gülleri Allah tebarek we taala garşy Kur'an-y sünnete mutabakat edip özümizden amal kökezmeli musulman dogan.